Hemmejaňyza salam mehribanlar. Ilki bilen hemmejaňyzyň ýeňiş bayramyňyzy tüýsürömden gutlaýaryn. Bu bizim üçin iň wajyp bayramlaryň biri mehribanlar bilýäňiz. Ve ýadyňyzda bolsa geçen bölümde size bomba sürprizim var dipdim. Ýadyňyzdamy? Şo täzeligi mehribanlar asalymdan görörsüňiz. Häzirlikçe bolsa men täzeliklere başlaýyn. Täzeliklerine başlaýas dostlar. Elbetde kim bilen Nazir ağamyz bilen Nazir Habibow gözlerine gurban aýdymy. Aýdymyň gaýtalamagy hasta gowy. Gözlerine gurban, ammane ammane, kaşlarına gurban, ammane ammane. Gözlerine gurban, ammane ammane, kaşlarına gurban, ammane ammane. Indikde klip dostlar gelýär Marodan. Elbetde söýgümiň melegi aýdymy. Ýalňyşmasam özüniň gyzyna başlap ýazan aýdym bolmaly we klipiň sahnalary diýsen owadan bolupdyr. Sen söýgümiň melegi, sen söýgümiň gaňa çekem ýüregi, sen söýgümiň many çekem bedegi. Swizi 347 Durman haýdaýa izdiýme täzelikler hödürleýär dostlar. Ýuwaşrak aýdymy? Edimde escape bir beşons, yuşra. Bolup ok yuşra. Çöwleme kanı başa. Tanışama gatşat yönü bolup ok yuşra. Han Pelwanowdan gele indiki täzelik dostlar Lukman gyzyň gaşyna aýdymy. Şu başyň aýdyşy diýsen gowy. Aldığım ile saldığını unuttum. Ak yiptaylı Lukman kıydın başında. Sır tapmadım misli dilim yuttum.
Enniki klip dostlar gelýär Rüstem Haliyevden Yaralıcan aydymy. Klip senariýaly hötürläpdir we klibiň hemme sahnalar diýsen gowy ýöne, ýekece minusy bar dostlar. O taýda owadanjy gyza, mähirlice gyza, erwet gyzyň rolüni beripdirler we bir hilje gelişdirmedim meni. Hawjara qawme. Gowy. Qawme ýagdaýlaň. Salam. Salam doğan gelin. Oyup gitti sevgilim benim bu hala. Ne dip düzü bilemok yaranacağını. Allah'tan başı hiç kime ananmağın dostum. Yıkılsam üstümden basıp giderler her kim. İldeşimiz Arsen Şahunston täzece klip duruk. Разговора нет и нет сомнения. Знай, ты всегда мой брат. Epağa şu gyz bagşymyza meni tanamok, sen tanıyansın belki. Ýöne özüniň üýtgeşikçi stili wa Enejan Arslanmuradow men ýalyň aýdymy. Ya bu düşvarsan bir uyursun dalmayın yarını ananman on geçevne. Rüstem hala berekella diýmek gäle bir hepdede 2 san täzelik hödürläpdir dostlar. Bu klibi diýsen owadan bolupdyr we diýesim gelýän zat. Bu klibi kim işlänen bolsa, birinji aýdan klibinden, ine şu ikinji klibi diýsen gowy bolupdyr. Aýda ýasalan kliplerimiz gelýär dostlar, elbetde şad özden. Şükür sana vatanım için. Şükür sana tarihim için. Şükür sana atıda günüm için. Şükür sana, şükür sana. Bir de aldamın Mehribanlar gelýäs jan, siz şahajymyza elbetde Jahan Bagşy bilen başlaýas. Jahan Bagşy her hepde bolşýaly täzece täzeliklerini hödürläpdi dostlar. Dinleň, lezzet alyň. başarıdan hayır işet dil günün alkışın al meteşire kuludun gül içinden ödün Mehribanlar siziň dikkatiňize ýene bir täzece janly ses. Pelwan Halmuradow we Bilbil Öwezowdan, ýani Bilbil sesimizden gelýär. Sına gelýäs dostlar, Settar Kömekowdan näzigim. Çeşmelerde görüyorum suratın. Gözümün dil gitmez ağay sıyratın. Benim bolayıl bilsin gayratın. Yalvar yarın gel yarın. bir de aldamın Dostlar, hemmeňize salam. Ekstrny gepleşiň dowamy men alyp barmaly boldum. Sebebi Mehrişka jaň etdiler toýdan bir dada ýetişen ok sroçny gelmeseň diýip Mehri toýuna gitdi. Menem gepleşigi dowam edýär we MP3 şahajygyna geçýär. MP3 şahajygyna başlaýar. Arasa hip hop bilen Citizen we Swizy 347 we Marzes Brazil. Yani arasa hip hop dinleýänler üçin bulaýdym kulagyna ýakynly bol. Her gün aktif olmasam bana gelip dur pasif. Beri oturuyor Brazil, beri oturuyor Brazil. Her gün yaşıl yapraklarım beni ütgeye basarlar. Beri oturuyor Brazil, beri oturuyor Brazil. İnniki aydym täzeligimi Ceyhun Atajyk we S-Peter. Tak. Aslında Ceyhun aýdýan ýerler gaty gowy, S-Peter aýdýan ýerler hem gowy. Ýöne men S-Peterden bir takoy könüce stilinde girýär, bir özüniň rapça stilleri var da. Edil şonka rap'a garaşdym da ýöne S-Peter düýünden başga stilde girdi. Hani men gowy ýa ýaman diýip biljekkä, siz dinleň, siz baka berin. Her kimden, her kimden, her kim
olmasa günahsız yok. Benim bu dünyam günahdan dolu. Keşe deyip bir yaş aydımçı olan bar eken, ona menin habarım yok ne, redaktorlar doğruladı, şol olan teyab aydım çıkaptır, ökünyen. Men sorar turmalı halım, sen lezzet almalı mı? Gemi şekiller yalı, sayyan utulmalı mı? Kimler kıymaya gönlümü? TikTok täzeliklerine başlayap, betinin bet täzeliklerinin biri bilen sebebi Söhbet Jumayev ve köneleri bize çağlamalı yatlayan, yaşlamalı yatlayan DJ Bega bilen Söhbet Jumayev ikisi birlikte aydım yazdılar. Şondan bölüklerinden TikTok'ta paylaştılar. Yani YouTube'larına seyrettim. Gepleşik yazga geçiriyake, paka gepleşik yazgı gidip durka klibi çıkan nokta. Belki gepleşik çıkkança klibi çıkma mümkün, belki de sonra çıkma mümkün. Yani Söhbet Jumayev, DJ Bega, Puşka. Uva yapanam, argum kendir yapanam. İşi bitmez kupnadan, ne durumda bu number one. Uva yapanam, argum kendir tutpanam. İşi bitmez kupnadan, ne durumda bu number one. Yeniş gün hava dostlar, geçen olsa da benim öz adımdan, tüy sürümden hem mənadı, yani biz için en vacip bayramların biri. Yeniş günü 9. may bayramı bilen tüy sürümden kutlayan ve şon şanını Mavi Maşadova tak Qoğucu edip bir TikTok rolik ödürläpdir. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рекой. Dostlar, ählimizin söyüp qarasyan şahacığımız, yani en qoğurak şahacıklarımızın biri köneleri yatlar şahacığı ve bu bölümde köneleri Nazir Habibov bilen yatlalı Canamaya öz dövründe en moda aydınların biri, en bir ot yakan aydınların biridir da. Если бы ты знала, как ты мне нужна, птицам без тебя не петь, жена моя, солнцу без тебя не греть, жена моя. Dostlar, yeni bir köneleri yatlalı Begocan ve Esbitor. Bağlanarım bağlası bağlan, senin başka da bolarım yalan. Demi sensin men gönül alan, gülüm sen. Bağlalarım bağlası sen bağla, başa bağlalar sen yanında yağla. Dostlar, indi gelýär sizin hem gowy şahajyklarymyzyň biri, bizim hem gowy şahajyklarymyzyň biri. Sebäbi bu şahajykda biz kommunikasiýa gurýas, swýaz gurýas. Ýani sizin tesirlerinize göre biz addaça berýär, şoňa göre jogap berýär we geçen bölümde ilkinji tesir ýazyp, berekellah sözüne laýyk bolan dostumuz Mekan ilkinji bolup ýazmak meniň nesibäme düşdi. Gaty gowy işiňizde üstünlük diýipdir. Mekan minnettar, köp sag bol. Serdar Gılıcıv'dan gelen tesirimiz şeylerek, mecatımı üstünlük dileyem, Allahcan yürekte. Siz menin okasanız diye, menem okasanız diye. Ne görüşün ya Serdar? Senem okuduk, tak şu neç aktivin olsan biz. İndiki bölümlerde de tesirlerin köprak layık alsa yeni okar, sökman. Tesirlerimizin yeni biri Bayram Kılıç Abayev. Salam mecatımı, edyen işleriniz katı gowy. Halk üçün şeyle işler edýäňiz, işiňizde üstünlük, janyňyz sag bolsun. Birji haýyşdym bar, köneleri ýatlar şahajygynda Halipa Gaýgysyz Balliýew aýdymlaryndan hem goýaýyn diýär. Sag bol, ilki bilen minnettar mährem sözlegiň üçin. İkinciden dogry belläkleşdiň. Gaýgysyz Balliýewiň sesem bir ütkeç sesi bar, bal goşulan sesi bar diýsem ýalňyşman. Ve öň köneleri ýatlaly şahajyklarymyzda Gaýgysyz Balliýewiň bir näçe aýdymdan goş geçipdik. Ýene de nesip bolsa ilerde de Gaýgysyz Balliýewiň aýdymlaryndan goş geçer hökman. Akmurat Jumageldiýewden gelen tesirimiz salam mejatmy. Sizi we türkmen halkymyzy beýik watançylyk uruşuna yeňiş gazanylan günü 9. may günü bilen gutlaýandyr. Köp sag bol. Röşen Oralgeldiýewden gelen tesirimiz. Hemme jaňyzy ilki salamdan başlap, kommentariýany nagaşlap,
şu haty ýazýaryn. Mejitimi agzybı işgärlerine bagyşlap, öňe mejitimi begenýä täzelikleri eşitip, lebap belaya sayat etrafynyň röşen oraz geldiýipdir. Çok tesir röşen berekellah. Tesirlerimizin soňkysy Serdar Akmuradowdan 18-nji tesir menden. Könülleri ýatlaly şahajygyny şagelli Momif Enes aýdymyny goýaýyn diýipdir. Ana nesip bolsa sen tesiriňi indiki bölümde ýandan soňky bölümlerde redaktor okar we nesip bolsa könülleri ýatlaly şahajykda şagelli Momif'in aýdymyny hökman paýlaşar. Nesip bolsa. Dostlar, şeýlelik bilen bölüm jemleýän men. Bölüm jemlemezden ozalam mene görüşüňiz ýalyk. Biziň Mähri Gydymyň toýundan montajorlar bölüklerinden goýup geçendir. Size mährem sözlüğünüz bilen biziň Mähri Gydymyny goýup kutlarsyňyz diýip umyd edýän we bu zatlardan beter iň esasy zat elbetde özüňize goýuju serdiň. Indiki bölümlerde men bilen görüşýärdiňizme ýalňyş şo nesip bolsa Mähri Gydymy bilen görüşersiňiz, ýöne nesip bolsa şu 4-nji gün belki eýa Maloy bilen gepleşigimiz YouTube'a çykmagy mümkin. 4-nji gün o belki yetişseler montajda da eýam syomkany etdik. O yetişseler şeýlelik bilen iň esas zat näme? Ýene bir gedek özüňize goýuju serdiň. Indiki meniň bölümlerde de görüşýänçe hoş. Sag bolun. Klip gördüňizmi? Nämese? Ölüsge. Men o düýün 3-de ýatdym, 7-de turdum. Gazan gelem, soň hiç zat ýemagam. Horgorjak boldum. Ýok, gys sebel iyi bilemok. Aňyrym alany. Men toýdan gelip şoda şompetdir sagadan 20-30 Как положено iş? Как положено iş, потому что как положено çykaýmaly baryn jön gepleşik. Enniki gülmäý, sırtaýmaý. Diýişin görnýär şahtan. Ýürit. Enejan. Ýöne özüniň üýt göşükçi ýıldızymyz. Can geldi de şo. Iň gowjy gör. Näme bolat? Gysy berje şo demal bilemok. Anajak men içiniň köýnegem gysylan, bu üstem gysylan demal bilemok ýetişene. Näde klip täzelikleriniň soňkysy bolýar bu can sese geç gitdik biz urje. Men bu bre. Öyle çeýçe çekmeli. Toýun videosyny goý. Yani ve MP şahajy her ýylym prosmotr, epis like bir no-name bir gyz bar bilem. Ömür tona girmän aýdym aýdýar. Adi adından çykypdyr. Mun familiýasyny Maşadowalygynyň habarym ýokdy, maňa diýip bilýärdim bol. Röşen oraz gyldy.